Garaşsız bir tarap, beyik vatanna, bugün batlık adamların bayramı, bir kararlık, bahtiyarlık yurdunna, yellin yınnam, bedevlerin bayramı. Buysoncumuz, akıl teka atları, atlarıdır zeminin hem asmanın, dövlet başlı tonu, arkada oğlu, belinde götürüye, bedev akbalın. Esselamu aleyküm. Garaşsız hemişelik Bakivi tarap Türkmenistan döwletimizin arasy gowasyny demalyan, batyk adamlary bilen öňe alkynýan bedew watly Türkmenistan ýurdumyzda ýaşaýan mehriban ileşler, edil watandaşlar, aýdym zanyň hormatly müştaklary. Güllüýän gulatşýan güneşli diýarymyzda berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni, Türkmenistan rowasyň watanaty ýylymyzda, ýurdumyzda toýlamy toýlary, bayramlar ulaşýar. Mehriban ileşler, edil watandaşlar, ählimide mälim bolşy ýaly güneşli diýarymyzda Türkmeniň milli buýsonjy bolan Türkmen bedewiniň milli bayramy arkadagly ýurdumyzda aýdym zada şadyk şowkyny beslenip giňlerimde bellenip geçilýär. Bedem gepleşigimiziň başynda Türkmen bedewiniň milli bayramy bilen gahrman arkadagymyzy ähli Türkmen halkyny tüý sürekden gutlaýar. Goý arkadagly ýurdumyzda elmydama toýlamy toýlary, bayramlar ulaşsyn. Mehriban ileşler, edil watandaşlar ine şeýle ýaşy arzuwlary bilen Türkmen Wagty Eýlim tarapyndan taýýarlanyp ýaýlma berilýän kämillik ýoluny atly bäsleşikli gepleşigimiziň bugünkü bayramçylyk sanyny siziň ähliňizi tomaş etmäne çagyrýar. Mehriban ileşler, edil watandaşlar, gepleşigimiziň bugünkü bayramçylyk sanyna gatnaşýan halypamyz bilen sizi tanıştyrýar. Türkmenistanyň halk artisti biziň Usat halypamyz Suhan Oraberdi. Halypa gepleşigimize hoş geldin. Sağ olun. Mehriban ileşler, edil watandaşlar, sizden gelen köp sanly SMS-ler, teklipler esasynda gepleşigimiziň şu günkü bayramçylyk sanyny biziň bir näçe ýaş ekini aýdymçylygymyz gatnaşýar. Olar Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň 1-nji ýyl talibi Şatlyk Gurbannazar. Şeýlekem Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň 2-nji ýyl talibi Bagtyar Täşdirdiýew. Şeýlekem Ahal welaýatynyň Akbuğda etrawynyň medeniýet merkeziniň aýdymçysy Toýly Bazar. Ýetler gepleşigimize hoş geldi. Mehriban ileşler, şu günkü aýdymçylygymyzda taýdanlarly geçip Usat taýdanlary ýetdemiz bilen sizi tanıştyrýar. Olar biziň Usat taýdanlary ýetdemiz Rowşan Allahny pedi şeýlekem Seyit Nazar Mämmedow, Akhomet Bayriýew hemde Atamrat Esen. Ýetler sizin gepleşigimiziň bayramçylyk sanyna hoş geldi. Mehriban ileşler, edil watandaşlar, biz gepleşigimiziň başyny Halypa Suhan Oraberdi film tökötleşi arkaly dowam edýär. Suhan Halypa ene görüşmez ýaly gahrman arkadagly ýurdumyzda toýlamy toýa bayramlar ulaşýar. Elbetde her ýylyň aprel aýynyň soňky ýekşenmesi bir bahar pastynyň güllere, gülälekligi beslenýän günlerini Türkmen bedewiniň milli bayramy giňlerimden bellenip geçilýär. Elbetde gahrman arkadagymyz biziň şu Türkmen atlamyzda bedewlerimize uly hormat goýýar, uly sarpy goýýar. Muňa mysal edip gahrman arkadagymyz şu Türkmen bedewiniň milli bayramy münasibetli öz halkyna peşkeş beren Atda Wepada we Sapada atly bir ajaýyp eserini peşkeş bermegi Türkmen halkynyň toý şatlygyna hassa goşulanyrdy. Ýa-ni ýakynda şu Atda Wepada we Sapada atly şu ajaýyp eseriniň tanışdyryş dabarasy boldy. Halypa oňa özüňiz hem gatnaşdyňyz. Ol dabara ýurdumyzyň bir näçe medeniýet sunugy saatlary, talipleri, bir näçe budaga darlary şol kitabyň tanışdyryş dabarasyna gatnaşdylar. Dedem şol dabarada özüňiň bir ajaýyp aýdymyňyz bilen şol dabara gatnaşýan adamlara bir ruhly lezzet paýladyňyz. Gahrman arkadamy Türkmen gymmatlyklaryna, Türkmen sunwatyna şeýle ul sarpa bolýarlar. Gahrman arkadamy hutby özi şu bedew atlara nähilek erkekleri, nähilek seretmenligini özi gözüçilik edip özi halypa boldy. Durda şu Türkmen atlarymyz dünýä berli, Türkmeniň adyny dünýä tanadyn, ahyrty atlama bir haýs tarapdan hereden dedi. Saýlandy bu da. Gahrman arkadamyň bir näçe ýol aşagy.
aýlawlarda çapyga gatnaşyp ýa-da atlara nähilek hereket ettirip şu saada goşup hereket ettirip şol ussatlyklaryny ahmarkadan we ussatlygyny näçe ýola türkmen halkyna suwd edip gelýär. Hemmämiň bilişimini ýaly türkmen bedewiniň milli bayramy dowam edip dur. Ana şoňada öňe sirasynda gahrman arkadamy bize atda göpada var, sapada diýip bir ajaýyp kitaby peşkeş berdi. Şu kitabyň adyndan belli bolýar, ýani şu oýlanşykly diýilipdir-de, hakykatdan türkmen atyna göpadarlyň bir nusgasy var. Şu ata minen adam sapaly ýaşaýar, ruhuny götürýär. At minip ata erkedi bilsem, şol adam ruhuny götürüp ýaşaýşa bolan, rahmete bolan duwasyny atdyryp minen adam. Şu tarihda da ene şeýle ul ýeňişler bedewatlaryň bile gazandypdyrlar. Ne görüş hadet sanmylary şol içinde er şargaç bolup geçýär. Klasik şairlerimizin goşgularynyň içinde de bedewatymyzy wasf etmedik şair ýokdy. Şoň üçin bedewat diýilende eýen biziň aňymyzda ýigdiň gowun hurdaşy. Şoň üçin aýdylýar, ýerlen turdy, ataňdan soň atyňdan diýilýär. Gahrman arkadamyny peşkeş beren, atda göpada var, sapada atly kitabyny tanıştırış davrasında bize de çıkış etmek nesip etdi. Yani şu tayda in soňky çıkıp gurulayanlar boldy. Soňundan bir özüniň aýdymlaryny egneşlendirdi. Aýdymçylar sadanlar şu tayda aýdym sadan berediler. Gahrman arkadamynyň bize peşkeş berýän zamanasyny bedew wagt bilen öňe barýan Türkmenistan döwletinde wasp edip näçe aýdymlar aýtsaň berden aýdýar. Netip bolsa geljekde de şu Gahrman arkadamynyň alyp barýan adyl syýasatyny, Türkmen döwletimiziň bagtyarlygyny, Türkmen tiýgatynyň gözelligini wasp edip halk aýdymlamaly hemde aýdyp bir halk köpçüligi beğendirip tamaýdan mekan şeýle ajaýyp pursatlar peýdalanyp bize döretmäge, bir işlemäge, Türkmen sunwatymyza goşmaga şeýle mümkinçilikleri, giň mümkinçilikleri açyp beren Gahrman we Mehriban arkadamynyň janynyň sag bolmagyny, başynyň dik bolmagyny, el ýurt täkwetli alyp barýan aladalaryna elmedama rowaşlyk kazanmagyny tüýsürümden arzu edýär. Bütün Türkmen halkymyzy Gahrman arkadamyny Türkmen bedewiniň milli bayramy bilen tüýsürümden gutlaýan goý bedewlerimiz elmedama toýda çapylsyn. Köp sag bolun Halipa, arzuwlaňyz hatyl bolsun. Elbetde Halipa her ýylyň aprel aýynyň soňky ýekşemesinde geçirilýän Türkmen bedewiniň milli bayramyny elbetde biziň atşynas ýigitlerimiz, şapsuwarlarymyz aýlawlara çykyp bedewatlar bilen ýaşlar geçirilýär. Şeýle-de şu Türkmen atşynaslarymyzda asırlar boyu çeken, zahmet çeken bizim şu heykel taraşlarımızda Gahrman arkadamy tarapyndan şaher paýlary oşurulýar, hormatly atlar da kılýar. Bizim şu pursatda ýene bir ýola şu Türkmen bedewiniň milli bayram bilen ähli atşynaslarymyzy, ähli medeni sunumy diýşärlerini, ähli halkymyzy Gahrman arkadamyzy ýene bir ýola tüýsürekden gutlaýar. Elbetde Halipa şeýle toýlaryň bedegi, bayramçylyklaryň bedegi biziň bagşydyr saatynlarymyz, aýdymçylarymyz bolup durýar. Häzir gepleşigimiz şuňky bayramçylyk sanyna birinji bolup çykyş etmek üçin Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň 1-nji ýyl talebi Şahatly Gurbany Zarfy sahnamyza çagyrýar. Assalamu alaykum Halipa. Men şu gepleşigiň bayramçylyk sanyna beýişdi bedewlerimizi bas edýän Gyratym girse meýdana diýen aýdym getirdim hemde Halipalarymyzyň ýerine ýetiren Türkmen halk aýdymy akmaýa gerek diýen Türkmen halk aýdymy getirdim. Mümkin bolsa ýerine ýetirip beräň. Türkmen bedewiniň milli bayramy bilen ähli halkymyzy Gahrman arkadamyzy tüýsürümden gutlayan Gahrman arkadamynyň jany sag bolsun, başlyk bolsun. Tutýan tutumly işler hemişe rawaj alsyn. Toýlarymyz toýlar ulaşsyn. Müň ýyllyklar göpasyny tüketmez. Gamly çağdaşyna aýlanar bedew. Ak ýollarda çyn dostuna şek yetmez. Bady bilen ýeňsep saýlanar bedew.
barlaya. Dağ başına şemalı ödün, ay tevşik düşmanı bakın. Görülü bir amanetin, gel barlaya barlaya. Ay görülü bir amanetin, gel barlaya barlaya. Ay ne sebepten çıktın ey beyvan çöllere. Ay gelir çöllere geley, kezban çekmene gel ağlayu geregey. Mimar ol tok yörgüney, benim illere geley, kezban çekmene gel ağlayu geregey. Ay Türküşüm dokudun ey o hatır olsun. Ay gele gel olsun geley, çekti tıbıdırlan ağzını ver olsun. Lanlıcım ahırdan ey, ayır olsun, gecemem çekmey almaya gerek. Ay doğru borçum doğru ey yolum aksamin. Ay gene başlamin geley, altından kümüşten ağı taray işlemin. Ben almadım şu şalımı taşlamin geley, kezban çekmene gel ağlayu geregey. Ay şayı Abbas Haydar ey, 60'tır yaşım. Ay gele gel yaşım geley, bir yaman tövdağa ağı düşüptür o başım. Geceler düşüm oy Ağır huşum geceler çekmez almaya gerek. Ay kezban çekmeni
Sekmeni kecebeni akmaya gerek. Mehriban ileşler, edil vatandaşlar gepleşin bunun şuunku bayramçılık sahanına tomuz ediýäňiz. Ine Şahatly Qurban Nazarov Tuğhan Halipa bir öz boşu ogady bilen aýdymlary ýerine ýetirdi. Halipa biz bilýäs, döwlet geldi öktürfün ýolundan bir näçe aýdymlary ýerine ýetirýär. Şahatlyk bir eýen bir kämillik ýoluny düşen aýdymçylaryň bir diýsek ýalňyşmar sebäbi şahatlyň bir näçe aýdymlary hälisini ýaýlymlarda dinleýijilermede ýetirilip dur. Ine bir şahatlyk barada pikiriňiz boldy Halipa başlyn. Şahatly Qur'anlar 2013-nji ýylda ýagnan diýär elementleşinde gatnaşdy. Ondan soň öz çykyşlary bilen dowam edip dur. Şahatlyň işleýän aýdymlaryny dinleýän. Şol ýaltananok bir şahatlygyň häsiýetinde erjellik bar da. Ulul awray üstünlükni arzu edýän şu kämillik ýoluna gatnaşyp halk aýdymlaryny aýdyp berdiň. Şahatly Qur'anlar özlerim başgalasy bilen hem öňden gelýän sunwat başgalasy. Bulan ana halipalar bolup dur. Ýolaman Nurin Şahatlyň atasyň jyzy bolýar dostlar sadanlama. Ondan Qur'anlar Nurin son atasy bolupdy. Şahatlyga geljekde sahnalarda ulul üstünlük kazanmagyny, janyň sag bolmagyny sunwatda bir ýokary derejelere ýetmegi. Halipa bolmagyny küýsüreler ardy. Köp sag bolun Halipa, ardy bolanyňyz hasyl bolsun. Şahatlyk bilemse mundan meýle sunwat ýoluny, aýdym sag ýoluny, ulul üstünlükler ardy edýär. Elmydama bir şirni wadyňyz şular ýalyp bir ýurdumyzda geçirilýän toýlarda, bayramlarda, dawarlarda ýanlanyp durmagyny tüýsürekden ardy edýär. Albertede elmadama şu bize tomujyda oturan dinleýijilerimizden hem ýeje söýgüsini gazanmagydan tüýsürekden ardy edýär. Köp sag bolun. Sag bolun. Mehriban ileşler, edil vatandaşlar gepleşin bunun şuunku bayramçılık sahan dowam edýär. Ählimede ma'lum bolşýaly, bugün ýurdumyzda Türkmen medewining milli bayramy aýdym saada şatyp şoguny besenip dowam edýär. Elbetde sizden gelen SMS-ler teklipleri esasynda gepleşimde gatnaşýan aýdymçylar bilen tanış boldunuz. Indi häzir sahnamyzda ikinji bolup çykyş etmek üçin Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň ikinji ýyl talebi Bagtyar Täşdurdy çagyrýar. Halipa Bagtyarym gepleşimizin geçen sahanlaryna bir özüniň ajaýyp bir aýdymlary bilen çykyş edip bir dinleýijilerimizin, ileşimizin bir SMS seslerini gazanyp gelýän aýdym şeýitlerimiziň biri. Gepleşimizin bugünkü bayramçylyk sahanyna Bagtyar näme aýdym getirdi? Assalamu alaykum Halipa. Ben şu gepleşige bayramçylyk sahanyna Türkmen halk aýdym näde diýär diýen aýdym bilen geldim. İkinji ýerine ýetip berjek aýdym Türkmen halk aýdym akdyny maral. Şu pursatda Türkmen bedewiniň milli bayramy bilen gahrman arka dagymyzy, Türkmen halkymyzy tüýsüregden gutlaýan. Goý gahrman arka dagymyzyň jany sag bolsun, tutýan tutumly işler elmydama rawajak. Köp sag bolun Bagtyar, ardy bolanyňyz hasyl bolsun. Onda aýdymyza başlap bilersiň. Ay kara saçım gecede yoklayıp beni ay yoklayıp beni günlü de köp harmanımı var ediyor. Ay tava teker vakti deyip çaklayıp beni gözüm açtım armağan ekeni var ediyor. Ay tarifin aytsam kara veddiğini gidasım en dostum güleri var yüzüne.
çıkan her bir sözlerini Kettim başım ben kurbanım eyvan ediyar Aynı pefaydır aşkım kedden aşıktır Tomuşağı ulu ileri işidir Gözüm açtım ayım ey gel gülüm yaşıldır Ağından morlu giyince Ey, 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 Ağzından golü giyince hanım ne diyar sana ne diyar ben ölüm gelin ey bu yüzüm aralım ey Ey beni gidi dosturmaydım aydam senlere Ey yar benim ardım niyetire Korkaşın karabıdı Ağdından alsam pozu tomuş eylem bildiri Selim can tavşırıp turunmaydın büyümüde Ayağım sen ya peker kamda Bağrımı yırtır saçı darap versin Vay bir karış boydan artar Nikahın götürdüm dünya cemalın elin tutur Şol cemali aşık men bolyan gün gündün yeter Ey yâda gelen uğrunlar gün hanzar Bollu güller salama gelen gıydır Vay ak yüzlüm aralım ey
hurmani. Ay kaparayının on tördüne vadalaştın gelmek, yalvarsın ama yılım ak yüzlüm aralım ay durdu başı teyip değil, marvızlı gelin bağdara çıkıp kıynalandır kolunu. Ay yar kadar sıkanla barca vırtık yüzünü yalvarsın ama yılım ak yüzlüm aralım sen benim maralım gül yüzlüm maralım ay yalvarsın ama yılan yalvarsın ama yılan gelini gül yüzlü maralım Mehriban ileşler, edil vatandaşlar, Bahtiyar Taşdurduýowyň ýerine ýetiren aýdymlaryny diň salyňyz. Bahtiyar köp sag bol, o adyň munun belent ýanglansyn. Tugan Alypyna Bahtiyaram bir halipalamyzdan şu günküne gelip ýeten dilden dile, nesilden nesillere, döwürden döwürlere geçip gelýän bir halk aýdymlary öz bolşy o ady bilen ýerine ýetirdi. Bahtiyaryň ýerine ýetiren aýdymny öňler haýsy halipalary ýerine ýetirdi. Näde ýar aýdym orada Ilyas Halipaň ýerine ýetirmeni özümden şondan öwrendik de. Şol bir halkyň içine has näde ýary tanadyp giden ustadymyz da şol. Hakly maralym bolsa Ustad Halipaň tahyjyp barym. Aýdan aýdymy. Ene Bahtiyaram şu aýdymlary öwrenip başlapdyr da. Meni Bahtiyaryň ödüm duýandyr şu türkmen halk aýdymlary beýlik aýdymlardan tapawutlygyny. Bir dogum gerekdi şu. Dogry öwrenip başlapdyň. Geljekde şuňa azajyk ödüm öýde ýeködüm wagtyň ýa adamlar bilen. Ne şu at ne teyitnalar bir alıp gitti de aýdymdan teyitnalara tawolnaýdy. Şu gıjakda barmaly ýerlerine adylar seni geltip şu hakyky bolmaly ýaly etdi ýöne sen şu saýda azyk dogum hoş bolsun. Bahtiýar. Şu berilýän belliklerden bir dogry düşünýärsiň diýip tama diýär. Geljekde taňa şu statlardan netije çykaryp ýene-de täze aýdymlar dogumly aýtmak. Bir takdalarda täze aýdymlaryny göretmi diýilýär. Bahtiýar. Çok sana üstünlük aklı olardı böyle. Köp sag bolun Halip, arzuwlaryňyz hazyr bolsun. Bahtiýar Halipaň beren maslahatlaryny gözüňde tutup bir kämillik ýoluna, hasam bir kämilleşip sungat ýoluna bir öňe gitmenge diňe üstünlük bilen rawaşlyklaň size ýaran bolmagy tüýsüregimizden arzuw edýär. Köp sag bolun. Mehriban ileşler, edil vatandaşlar, kämillik ýoluna atyp bugünkü bayramçylyk sanyna tomoş edýäňiz. Sulhan Alypov, bugün ýurdumyzda Türkmen bedewynyň milli bayramy, biziň milli buýsanjymyz bolan, uçar ganatymyz bolan bedewlerimiziň bayramçylygy diýarymyzyň ähli günjügüni şu gün bir aýdym saada şatyp şokuny betip Türkmen halkymyz bir ullun toýlaýar. Elbetde Türkmen bedewynyň milli bayramy münasibetli ýurdumyzyň bir näçe ýerlerinde bir aýdym saada bayramçylyk dawarlar giňerimde dowam edýär. Şu Türkmen bedewlerimiz hakynda bir şahyrlarymyzyň şeýler aktiviteleri bar. Ýör öňe jan bedewim, badyň ýyly şan bedewim, çapyp Türkmen dillerini, mendillere şan bedewim. Sypalarsyň eller bilen, çapyşarsyň ýeller bilen, öňe bolsun pek nazaryň, arka dagly ýyller bilen. Arşdan ýynyň zynatyň bar, zenan gibi syratyň bar. Rawaşyň ýurdun guran, Türkmen atlayıp ganatyň bar.
Elbette gepleşimizin bugünkü bayramçylyk sanyna da aýdymçylarymyz bir joşgyny aýdymlary ýerine ýetirýär. Näder gepleşimizde 3-nji bolup çykyş etmek üçin Ahly welaýatynyň Akbuğda etrawynyň medeniýet merkeziniň aýdymçysy Toýly Bazarowy sahnamyza çagyrdy. Tugan Alypa toýlum dinleýijiler tarapyndan bir ulgydyklanma bilen dinlenýän aýdym şeýitlemediň biri bir kämillik ýoluna düşen aýdymçylaryň biri diýip ýalňyşmyr. Sebäbi Toýly Bazar gepleşimizin geçen sanlaryna da gatnaşdy. Gepleşimizin geçen sanlaryna şu Toýly Bazarow biziň 05-30 belgimizde bir näçe SMS-ler teklipler geldi. Illeşmeden gelen SMS-ler teklipleri esasında Toýlyny biz gepleşimizin şu günkü bayramçylyk sanyna çagyrdy. Toýly näme aýdymlar getirdiňiz siz? Assalamu alaykum Halipa. Men şu kämillik ýoluna atly gepleşim bayramçylyk sanyna 2 san aýdym getirdim. Birinji aýdym şol Halipalarymyzdan alan aýnan diýen aýdym. İkincisi Türkmen bedewlerimiz wasp etýän Melowşum diýen aýdym. Türkmen bedewiniň milli bayram bilen Mehriban arkadağymyzy, Türkmen ilimizi tüýsüremden gutlayan toýlar gutly bolsun. Mehriban arkadağymyz biz ýaşlary şeýle giň mümkinçiligi açyp beren Gahryman arkadağymyz jan sag bolsun. Tutjan tutumly işleri hemişe rawaç bolsun. Çok sağ olun Toýly, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Hilip dolup kurdu yürüyür yolumu En göremirim dağlar min aynam Dostlar ağlam düşman kömlü degenli Ayrılık derdinin bağrı edilmi Görmenin kısmatım şuma yadilley Gülüm soluğu kanar bollum aynaki Gülüm soluğu kanar bollum aynaki Aşık tepet diyer ahir kan günüm Başın yerden kalmadı derdanır tenim Bir kayda kalıdır engelde kanım ey Engelime varmadı bollum aynam ki Ey engelime varmadı bollum aynam ey En yöreverimin kalarımın aynam ki
getirmesin yere koş. Dağlıdaş yanar dolarım hey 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 hey, benim bilem bile koş. Dağlıdaş yanar dolarım hey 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 hey, benim bilem bile koş. Çapadım çap, çapadım çap, çapadım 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 çap, çapadım çap, çapadım çap, çapadım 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 çap. Kara gülü gülümü, vah gülümü gülümü, bir de ortadan kapata. Kara gülü gülümü, vah gülümü gülümü, bir de ortadan kapata. Hallumuni adite, yaş karramın badite. Gayrınne gıyratın ken hey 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 hey, altıma kadadite. Gayretme gıyratın ken hey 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 hey, altıma kadadite. Çapadım çap, çapadım çap, çapadım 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 çap, çapadım çap, çapadım çap, çapadım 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 çap. Kara gülü gülümü, vah gülümü gülümü, bir de ortadan kapata. Kara gülü gülümü, vah gülümü gülümü, bir de ortadan kapata. Her kimin öz yarı var, öz yarımın nedi var. Kendi gövün sırdaşım hey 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 hey, arzularımın bari var. Kendi gövün sırdaşım hey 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 hey, arzularımın bari var. Çapadım çap, çapadım çap, çapadım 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 çap, çapadım çap, çapadım çap, çapadım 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 çap. Kara gülü gülümü, vah gülümü gülümü, bir de ortadan kapata. Kara gülü gülümü, vah gülümü gülümü, bir de ortadan kapata. Bir de ortadan kapata. Bir de ortadan kapata. Köp sağ ol toylu yerine yetirip beren aydymyz üçin. Halipa, toylu bazar bir şuunky gepleşigimiň bayramçylyk sanyna bir oğdan aydymlar gepleşigimizde yerine yetirdi. Şu bedew hakyna aydymlary dinlemek, şuunky türkmen bedewiniň milli bayramyny dinlemek hasam ýakyn bir şeýle. Toyluň ýa bildirýär aydymly aýtşyndan bir tejribesini känligi. Bir toylar plan değil, belli ederýärler, tuğlama, işleýär, aydymlar gowy. Diňe üstünlük ardy edýän toyly geljekde de ýurdumda geçirýän çärelerde, dawaralarda göresim gelýär aydymlar. Türkmen sahnalaryny bezenmeli tüýsürümden ardy edýär. Köp sağ ol Halipa, arzuwlaryň hasyl bolsun. Toyly gepleşigimiň şuunky bayramçylyk sanyna gelip yerine yetirip beren aydymyz üçin bilen size köp sağ bolsun. Aýdýasyň o däleminde üstünlükler siziň ýaranyňyz bolsun. Adyňyz ýaly sesiňizden mudam toylarda, bayramlarda ýaňlanyp durmagy tüýsüripden ardy edýär. Köp sağ ol. Ne Halipa, gepleşigimiň bayramçylyk sanyny dowam edýär. Bize tomuşada oturan dinleyijilerimiz, tomuşaşylarymyz hälenmäri garaşýan bolsalar gerek gepleşigimiň şuunky bayramçylyk sanyna bir Suhan Halipada bir aýdymy ýerine ýetirip berdi dip. Mümkin bolsa bir gepleşigimiň ahyrynda bir sizem bir gowy aýdymlaryň bir ýerine ýetirip berdiňiz gepleşigimiň hasam bir ýerine düşürdi. Ulu heweslen. Çölle kalsam korkuş konur leşeme, leşeme. Gayrat meni çanneviyle sen yetir, sen yetir. Çöl yerlerde susulup da kalmışam, kalmışam. Gayrat meni çanneviyle sen yetir, sen yetir. Ha sen yetir, o sen yetir. Aşağına kıyına gel çekeyim boy çekeyim de.
Ertirimin berip Ağşam bakayın Gıyrat beni canne veyle Den yetir ey hati yetir Den yetir Hakkın takdirine nedir çaremi boy çaremi Oradaki yerimden düştü yaramı Gıyrat beni çanneviyle Den yetir ey hati yetir Den yetir Vahyından yere pirim bana yetever Yetir yaramada melhem gel yetever boy yetever Vallahi var göroluydu el tever Gıyrat beni çanneviyle den yetir ey boy tid yetir den yetir Allah'ın görevini el tever Gıyrat beni çanneviyle Den yetir o den yetir Ay Köp sağ ol Tuğan Aleypa yerine yetirip aydımız üçün gepleşimizin ahırına aydym şeýitlemede sadanlar etlemede galy berse-de bize tomaşa oturan dinleýijilerimizi ýetirjek arzuwlaryňyz bolsa başlygyna. Mekan ine bizim Türkmenistan döwletimizde elmydama toýlamy toýlaşýar. Ne şu gün Türkmeniň milli bedew bayramy toýlanyp dur. Şu şeýle ajaýyp bayramçylyk bilen şeýle pursatda aydymçylar sadanlary, sunuwdyň hakkowanlar, gahrman arkadamary şu bayramçylyk bilen tüýsürekler gutlayan goý Türkmen bedewiniň şöhraty dünýä ýaňy salsyn şeýle ajaýyp mümkinçilikler döredikleri beýlek bayramçylyklarynda giňden bellemäge hemde aydym sadan bedemäge halipa şäherlik ýolunda dowam etmäge hemde bir şähertler bilen şu kämillik ýoluna atly gepleşip durly gepleşikler üstü bilen bir Türkmen sunuwdyny ösdürmäge uly ýol açyp beren gahrman mehriban arkadaşlar jan sag bolsun beletbaş aman bolsun il ýurt bähbetli bütün adamlar ähmiýetli durmuşa geçirýän işlerini elmydama ruwaşlara beslenmegini tüýsüründen arzuw edýän hem toýlamydym toýlarlaşdy. Köp sağ olun Halipa, arzuwlaryňyz hasyl boldy. Bizden semnon meýlem sunuwat görüjülük äliminde üstünlikler arzuw edýär. Elmydama şu bir karar döwletimiň bagtyarlyk döwründe gahrman arkadamyň saýasynda paraga zeminiň aýatynda hemişe bagtdan paýly silagdan serpaýly bolup gelmegini tüýsürümizden arzuw edýär. Köp sağ olun. Sağ olun. Mehriban iýleşler, ediz watandaşlar kämillik ýoluna atyp şuňky bayramçylyk sanyny ýerine ýetip beren ajaýyp aýdymlar üçin biziň Ustad Aýdym şeýitlerimiz Şaty Gurbanazar, Bagtyar Täşdür diýip hem de toýly bazar ýigitleri köp sag bolsun aýdýar sunuňa dälemini üstünlikler hem raňyz bolsun. Aýdym şeýitlerimize ustadlyk bilen sadanarlyk eden sadanar ýigitlerimiz Rowşan Allahna Peýew, Seyit Nazar Mämmedow, Ahmet Bayriýew hem de Atamrat Efendim. Ýetler size de köp sag bolsun aýdýar, bayramlaryňyzda gutly bolsun. Biziň bekişli bedewlemizde Türkmen duwtaryna, gyjagyna, Türkmen medeniýetini sunuňatyna şäkil sarpa goýýan, medeniýet halkyň kalbydyr diýen gahrman, mehriban arkadamyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak, belent başynyň aman bolmagyny tüýsürüňizden arzuw edýär. Ýene bir ýola Türkmen bedewiniň milli bayram bilen ähli Türkmen halkymyzy, gahrman arkadamyzy, ähli atşynaslymyzy tüýsürekden gutlaýar.
Goý her bir ödüşleri aýdym saatlara syňyp dabarda gadal bolup ýaňlanýan arkadagly ýurdumyzda elmydama toýlamy toýlara bayramlar ulaşsyn. Bekişli bedewlerimizin wasfy aýdymsy saatlanmalyň dillerini hemişe belent ýaňlansyn. Ýene-de ýagşy günlerde, toýly günlerde Türkmen owady tele ýylymyna diýdarlaşýançak hoş wagtyň.